Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarymyzyň köp sorayan soraglary imanymı ejizleýä, namazlarymy ýaltalyk bilen kılýan, namazlarymy dowam edip bilemek, howasy azally we şoňa beňde soraglar kän soraýarlar. Mysal üçin şol soraglardan käbiri bir musulman doganymyz diýipdir: "Men 27 ýaşymda men namazy ýygyderli okap bilemek, başlayan ýöne dowamly okap bilemek, näme zikir etmeli, nädip dowamly okamany dowam edip bilerin. Şo barada aýdaýsaňyz" diýipdir. Yine bir musulman doganymyz diýipdir: "Men imanym gaty gowşady, öň namazymy rahatlyk bilen, howas bilen okaýadym. Inni bolsa özüme zor salyp okaýan nämesem bolarka" diýip sorapdyr. Ne şoňa beňde soralar kän soralýar musulman doganlar. Bu ýagdaýyň dermany, hormatly musulman doganlar, birinji bilen imanymyzy güýçlendirjek, imanymyzy köpeltjek salih amallar etmelidir. İmany berkidýän birinji derman salih amallardyr. Edil bedenimizi iýmek içmek bilen güýçlendirip duruşymyz ýaly musulman doganlar imanymyzy güýçlendirip durmalydyr. Mysal üçin ýerden agşam gün içinde okalyan zikirleri öwrenmeli we şolary aýtalap Allah Taala zikir edip durmalydyr. Nefil namazlar kılmalydyr. Hususan hem gije turup tehejjüd namazy kılmalydyr. Gijeň 3-nji ýary turup Allah Taala ýalwaryp namaz kılıp dilek etmelidir. Wagt nasihat dinläp durmaly, ilmimizi artdyryp durmaly, peýdali dini kitaplar okap durmaly. Allah Taala'dan gorkusy bolan, halal haramy, farz sünnetine dikkat edýän musulmanlar bilen gatnaşmalydyr. Sana Allah Taala'ny ýatladyp duran, halal haramy ahireti ýatladyp duran, gowy ahlaky ýatladyp duran musulmanlar bilen oturuşyp duruşmaly. Otursa haramyň gururun edip duran agzy hapa insanlar bilen gatnaşsaň elbetde imanyň ejizler. Şonuň üçin musulman doganlar dostumyza üns bermeli. Kim bilen gatnaşýas, kim bilen oturup durýanymyza üns bermeli. İmanymyzy musulman doganlar güýçlendirip durjak iň möhüm zatlaryň, salih amallaryň biri Allah Taala'nın kelamy bolan Kur'an-ı Kerim'i okumakdyr. We başaranyndan anamdar tefsirleri, terjümeleri alyp okayan surelerin terjümesini okumakdyr, Kur'ana düşünmekdir. Kur'an-ı Kerim okumak ibadetdir. Kur'an-ı Kerim Allah Taala'nın kelamydyr. Bir musulman kişi Kur'an okap bilmeýän bolsa, hususan şu döwürde şu ýeňillikler bilen, şu şertler bilen gaty uly aýypdyr bir musulman üçin. Eger bir musulman Kur'an okap bilmeýän bolsa, hökman suratda we gysgaly ýagdaýda Kur'an-ı Kerim okamany öwrenmelidir we bir musulman kişiniň günlük Kur'an-ı Kerimden okayan sureleri bolmalydyr, dowamly okap durmalydyr. Näçe başarsa, 1 juz bolsa 1 juz, 500 bolsa 500, 2 sure bolsa 2 sure, emma Kur'an'dan gopmaly däldir. Hökman Kur'an-ı Kerim okap gezmelidir musulman kişi. Günäler musulman doganlar imany ejizledýändir. Edil hassalyklaryň bedenimizi ejizledişi ýalyk günäler imany ejizledýändir. Şonuň dermany hem salih amallardyr. Kim imanym gowşaýa diýen bolsa öz amalyny gözden geçirsin. Kimden oturýar, kimden turýar, gözü bilen näme äser edýär, gulagy bilen näme diňleýär, amalyna seretsin. Eger amalyna kemlik bolsa onda näme? Musulman doganlar şol amallary üns bermeli, amallary güýçlendirmeli. Şu amallarymyz güýçlense, salih amallarymyz arty berse imanymyz güýçlenir. We musulman doganlar şu dilegi köpürek gaýtalamalydyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň bize öwreden mübarek dogasy bar. Şu doga dilegi dilimizden düşürmeli däl, köpürek gaýtalap gezmelidir. Ahmed'de Tirmizi'de Enes bin Malik radıyallahu anh'tan haber berilýär. Ol diýär: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukthiru an yaqula ya muqallibal kulubi thabbit kalbi ala dinik." Enes bin Malik radıyallahu anh diýär: "Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu dogany köp diýerdi" diýär. "Kalplary öwrüp duran Rabbim kalbymy, yüregimi dininde berkit, mäkamet" diýip köp gaýtalardy diýär. Köplenç arapça okap bilmeýän doganlarymyz şoňa meňzeş dilegler eşidýärler-de derrew ýazyp beräýin eleppi harfler bilen menem ýat tutjak diýär. Bir zada ünsür musulman doganlar arapça bolan doga dilegleri başga harpda ýazsaň many ütköýär. Çünki käbir arap harflaryň başga harflarda karşılıgy meňzeşi ýok. Hatta arap bolan harp hem mahrajyny dogry aýtmasaň manysy ütköýär. Şonuň üçin bunyň çözgüdi näme musulman doganlar? Eger arap dilini bilmeýän bolsaňyz, arapça okamany başarmaýan bolsaňyz, öwrenýän çäňiz öwrenmeli sureleriňizi we doga dilekleriňizi sesli ýat tutuň. Sesli, ses ýazgylar we sureleriň okalyşlary we doga dilekleriň hemmesiniň diýen ýalakka okalyşy we bolmaýan ýagdaýynda da birini arapça bilýän şunu okap ber, menem sesini ýazyp aljakdy. Şonu dinläp ýat tutuň. Iň dogrusy şollar musulman doganlar. Şu dilegem ýene bir gezek men gaýtalaýyn, onsoň ýat tutmak isleýän musulman doganlarymyz şonu gaýtalap, dinläp ýat tutup bilerler. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ya muqallibal kulubi thabbit kalbi ala dinik." Manysy näme diýdik? Kalplary öwrüp duran Rabbim kalbymy, yüregimi dininde berkit, mäkamet diýip diläpdir. Bunu aýtmak üçin täret şert däl, hökman belli bir wagty ýok. Ýörap ýörkan, gezip ýörkan, işte gezip ýörkan hem işe musulman doganlar aýdyp bolýandyr. Elhamdülillahi Rabbil alamin.